Ittehazû ahbarahum we ruhbanahum arbaban min dunillahi wal mesiha ibne Merýem. Ýehudiler hakynda inipdir. Ýehudiler diýýär Allah Taala. Ýehudiler öz ulamalaryny, derawişlerini, keşiş pap gysyslaryny Allahdan gaýry Rab tutundylar diýýär. Wal mesiha ibne Merýem, Mesih piseri Merýem Rab tutundylar. Wa ma umiru illa liýa'budu ilahan wahida. Emredilmediler, meger şu ilahi wahid, la ilahe illallany eba, Allany ybadat etmeli, şu la ilahe illallah görä bolmaly. Şuňa destur berdiler. Emma bular näme etdiler diýýär? Bular öz ulama, derawiş, keşiş, pap, gysyslaryny Rab tutundylar diýýär. Ilah tutundylar diýýär. Adi ibn Hatim gelipdir, ýa Resulallah diýipdir. Biz Rab tutunamzak ki, biz Rab tutunamzak, bizden-de müşkil mesele şuň hukugy. Näme diýip musulman ile görä bolmaly diýýär. Sen şu wagt obaň bir çetinden gir, Alladan gaýry Rab barmy? Alladan gaýry Rab tutunyp bolarmy? Hemme kişi bu näme kafir bolupdyr diýer. Alladan gaýry Rab barmy? Näme diýýän sen diýer. Alladan gaýry Rab boljakmy näme? Addi benne hatymyzda şo muşkil giripdir. Ýa Resulallah, biz Alladan gaýry Rab tutunanda. Bu Allah Taala bize şeý diýipdi. Ulama, keşiş, pap, gysyslaňyzy, derawislaňyzy Rab tutundyňyz. Ýa Resulallah, biz Rab tutunanda diýip. Pygamber açyklady diýýär. Meger siziň keşiş, pap, gysyslaňyz halaly haram edende, Ýagny dogryny egri edende we haramy halal edende, ýagny egrini dogry diýende, siz biziň täkyşlaryň yzyna düşdüňizmi, düşmediňizmi? Düşdük ýa Resulallah. Onda şu Rab tutunmak da şeýtdi. Şi, şu Rab tutunmak da. Siz göze musulman doganlar, şuny aýtýar Allah. Ki biz haýsy bir hukmy şerigatda şerigatyň tersine gidip-de Allanyň hukmünden el çeksen aýt, bolar ganymat bolsa beter gatyşyp bermeli nädir muny? Ha? Allanyň hukmyny kenara goýup-da, halkyň egri diýen zadyna egri diýip, halkyň dogry diýen zadyna dogry diýip, Alla bilen şerigat bilen işiň bolmasa, kim Rab bolýar şada? He, jogap beriň şoňa göräýin. He? Halk Rab bolýar da şada. Ile görä bolmaly diýip, wagty dinden el çekip-de dini inkar el çeksen aýt, beter gat tutýaňyz muny. Ile görä bolmaly diýip, dinden el çekseň, halka görä bolmaly diýip, Halykdan el çekseň, Il Rab bolýar, halk Rab bolýar daşlarda. Biz bolsa la ilahe illallah. Allahdan başga laýyga itaat ýok. Şu dünýede bar ha, hiç kim diýen etmeli şu dünýede. Ahunda diýen etmeli, mollanda diýen etmeli, eneň de diýen etmeli, ataň da diýen etmeli, dostuň da diýen etmeli, hemsaýaň da diýen etmeli. Aga şu zendegide hiç kim diýen etmeli. Kim diýen etmeli? Allah diýen etmeli. Ahunyň aýdany Ahunyň aýdany Allahyň aýdanyna jur gelse, Allaň hökmüne muwafyk gelse, zadym däl ki, depesine selle bolanda jur gelsin. Ahunyň aýdany Allaň aýdanyna jur gelse, sen zahyran ahuny diýen etýän, sen Allaň diýen etip dur. Dostuň aýdany Allaň aýdanyna jur gelse, sen zahyran dostuň diýen etip dur, Allaň diýen etip dur sen. Eneň aýdany Allaň aýdanyna jur gelse, sen eneň diýen eden hakykatda, sen Allaň diýen etip dur. Aýalyň aýdany Allaň aýdanyna jur gelse, sen aýalyň diýen eden hakykatda, Allaň diýen etip dur. Allah Taala Kuranda enete aýdypdyr-da. Wa wassaýnal insana biwalideyhi husna. We biz tabşyrdyk diýýär ynsana ki enete ýagşylyk etsin. Ýöne bir gürrüň aýtdy Allah Taala, şu arada bir däne bir halyk bolýar bir mahluk. Halyk bilen mahlugyň aýtýan kebiniň arasynda mutabagat tapylanak. Ene-ataň aýtýan bilen Allaň aýtýan jur gelmän dur. Dostuň aýtýan bilen Allaň aýtýan jur gelmän dur. Aýalyň aýtýan bilen Allaň aýtýan jur gelmän dur. Hemsaýaň aýtýan bilen Allaň aýtýan jur gelmän dur. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm. A bir wagt ene-ataňa men hile diýip aýtdym, Allah Taala muny ýalňyşamy ha diýýär. Şu bir wagtda bular aladaşçy bolsa, ki meni Allaha şirk getirmeli, meni Allahyň hokmuny döwdürjek bolsa-da, meni Allahyň şerigatyny zerip parhlajak bolsa-da, Allahyň özi aýdypdyr, Fela tuti'huma, diýen etme, ikisini-de diýen etme diýipdir. Ha, we sahibhuma fid-dunýa ma'rufa, muhabbetiňi et, nermiň bolsun göftarda, emma meni Allanyň aýdanyny kenara goýup, ene-ataň diýen etme diýýär Allah Taala. Pes şu dine kime ybadat etmeli? Fakat Allaha laýyk ybadat dämi? Eýni şu bir musulman dogan şu dinde fakat Alla laýyk itaat. Alladan başga dinde hiç kim diýen etmezler.